Salam dostlar. Ýagdaýlar ýagşymy? Bakın şähere. Hazır uruş edip ýören ülkelerde, ýurtlarda ine şu obzory görmek halkynda miçta bolup oturan danna bilen sessizlik, uruşsuzlyk, hiç bomba ýok, asman tertemiz, tuman ýok, zat ýok. Bak. Gördüňmi? Ine, kıyaslama yapsam. Ine mundak yapadylar. Ve şonda kıymet bilinedi. A tak başga türlü insan öz yurdunun kıymetini bilmeye bilir. Köpümizin kaharymyz geledi. Halkymyzyň köpüsi uruş bolmasyn yeter diýeduran lozungy sözü üçin. Buýam hökümediň kellesine goýan propagandasy esasynda bu bir, iki şo birinji dünýä savaşy Afganistan savaşyny gören atalarymyz dedelerimiz köpüsi bar içinde gidip gelenden soň görenden soň şony ve psihologiýasy liž bu uruş bolmasyna kodlanan. Çünki sonuçta uruş gören adam ve ondan sonra politiçeski kynçylyk onuň üçin, onuň psihologiýasynda bir совсем kyn görünmedi. Çünki uruşyň içinde hiç zat ýok, ne elektriçestvo bar, ne normalny yemek bar, ne normal hiç zat ýok. Еще onu geçtim, risk var ölmek. Haliyle bularyň psihologiýa yapysy bir düşünme, bir biçim dünya karayış, вообще paradigması şonda daralyp ve şo şo düşünje, şo bakış açı normal bolady. Hatda tersi anormal bolady. Tersiye mine şu bizler hazır, nu bizler dediğim şu oppozisionerler, aktivistler olaryň psihologiýasynda ýer almady, ýok gibi. Çünki SSSR-de dostlar din ýokdy. Yani yasakty. Partiýa ýönetetdi. Ve partiýanyň buýrugy bilen esaslanarak halklar zat edetdi-de. Вообще şu mitingini bolsun, вообще любой eýlemini, любой hareketini partiýanyň buýrugy bilen edetdiler. Ve şo şo döwürler dinem ýokdy hiç birisi. Ve hatda Hudanyňam ýoklugyny dile getiretdiler SSSR döwründe. İnsanlaryň kellesine kollektiwny myşleniýany sokdular. Işlemeýän dişlemez gibi ona meňzeş orus sözleri bar ya, кто не работает, тот не ест gibi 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 bir sürü zatlar çıkarıldı. Ve haliyle dostlar bizleriň türkmen bolsagam, musulmanam bolsak bizleriň ana atalarymyzyň myşleniýasy, dünýä garaýşy oruslaryňkiden tapawudy ýok. Ve onuň üçin biz hazır soň Sowetski Soýuz raspadat edenden soň ýurduň dyşyna çykyp başladyk. Tursiýadyr, Rossiýadyr, şudur, budur. Giden wagtymyzda bize iň ýakyn ýer mentalitetimiz boýunça karanamyzda ýene-de oruslar geledi. Düşünje ýapysy, вообще psihologiýa tarapyndan. A türkler bizlere üýtgeşik geledi. Üýtgeşik gelmesi bilenem yssy geledi, sycak geledi, ýakyn geledi bizlere. Çünki sonuçta genamyzda musulmanlyk bar, genamyzda musulmanlyk kany kany aýlanyp durany üçin Bizlere şu ýakyn geledi, yssy geledi. No, imенно kulturny, imенно vzglýad başga zatlarda garan wagtyňda bu kategoriýalara garanyňda bize ýene-de oruslaryň ýanynda, oruslaryň bakış açysyna bolýa loýalny garemez. We şonuň üçin hem ýumşak garanymyz üçin oruslaryň zadyna, vzglýadyna we umumy halkymyzyň bolşy koliçestwasy sen isteseň istemeseň, gaharyň gelse gelmese ýene-de orus sistemasyny goldamaga meýillidirler. Muny aýyrmak bolamy? Muny bu myşleniýany, bu bakyş açysyny, bu bakyş açyy üýtgetmek üçin ýyllar gerek dostlar. Veýa Makkiawelliniň aýdyşy dek kitabynda to же самое, как bizleriň prawitelstwonyň ediş metodikasyny ulansaň, strah, korku. Korku so, soksaň mana, korku bilen anlatsaň, tiz adaptasiýa ediler, tiz şoňa geçediler. No, korku bilen adaptasiýa edilen myşleniýe, düşünje, ýapy, ýapy, ýani düşünje ýapy, ýapym kalyby o bir saglykly ýapy kalyby emes. Çünki insan korktugy zaman aýdylan gepiň manysyna w жизни hem barmady. Prosto kak dressirowanyý haýwan tek aýdylany ededi wsё. No manysyna ýetmedi. Ýene hem sizlere şuny gaýtalap aýdaman ki, kritiçeskiý, analitiçeskiý myşleniýasy işlemedigi üçin ýene-de bir nesne bolady o adam. Nesne dediğimiz obýekt. Obyçny obýekt. Şimdi nesuşествительный bir şey bolup galady. Indi eger ki biz normalny saglykly halk bolmak istesek, bizler ýykmak bilen bolmaly emes biziň ýani esas birinji prawilamyz. Ýykmak, kyrmak, dökmek emes. Halkyň düşünje ýapysyny üýtgetmek. Halkyň myşleniýasyny üýtgetmek. Paradigmasyny, kulturny prinadležnostini üýtgetmek. Düşündiňizlämi? Ondan sonra ýani eýitim bilen, ýani obrazowaniýa bilen. Obrazowaniýa hem uniwersitet, her uniwersitete giden adam umny, kritiçeskiý myşleniýasy, analitiçeskiý myşleniýasy işli diýip düşünmeňler. E, o kökünden ýalňyş bir şey. Tak что bu videonun sonunda sizlere e, bir psihologyň bir psiholog emas bu psiholog anasyny satayım Bruce Lee'niň iň ýagşy gördüği psiholog. Ne только Bruce Lee, a dünýäde bir sürü özüni bir belli bir sewiýä getiren adamlar şo kitaby okamışdyrlar. O kitabam nime deseňizler, Karl Gustaw Ýung. Okaňlar dostlar, tapyňlar şony, diňleňler. Bir gezek bilen bitmedi bu. O kitaby diňlediň, not aldyň. Bir hepde geçdi, devam, tazydan. Nime üçin diýip soraýsan azim maňa. Bizleriň myşleniýamyz, dostlar, gaýtalamak bilen ýatlydy. Eger bir zady gaýtalap durmadygyň zaman ýatdan çykarady, ýatdan çykarady. Bu bir. Iki. Myşleniýe okadyň, öwrendiň, ha, özüň üçin emes. To ýest, özüň üçin emes dedim, pardon. Başgalary üçin emes, özüň üçin şony pereskazat etmeli sen. Aýdyp bermeli birine. Ýa-da YouTube'a. Koý. Aýt, koý. Prosmotrdyr, odur, budur, oňa garama. Şu wagt menem prosmotr üçin ýüwrüp duram dostlar. A tak prosmotr üçin böksem, bilesizler men bu işi bejeremem. Klikbeýtni şapkalar koýsam, az lýuboý wideom izlenjagini bilemen. Nu, meniň niýetim o emes. Meniň niýetim meniň kanalyma smyşlýonny Kellesi işleýän we özüni üýtgetjek adamlar gelsin. Goý on kişi bolsun. No zato kaçestwnyý kişi bolsun. Ha, 1000 kişi görüp-de. 10 kişiye влиять etjek bolsaň, lutçy 10 kişi kalsyn. Kalan 990 kişi gerek emes. Bunu men mindi göremen dostlar. Sen hem şonu şonda görseň, şu işi şonda garasaň, i sende hem hemme zat normal bolady. E ondan sonra da yıkmak yerine kurmak myşleniýasyny kullansak, kurup bilemiz dostlar. Şu pravitelstwo bilenem köp zatlary üýtgetsek bolady. Onuň üçin bizler özümizi üýtgetmeli. A bizler özümiz şu pravitelstwonyň myşleniýa ýapysynda da, paradigma şekilinde ýa bolsak da Türkmenistany ýyksaň üýtgemejek hiç zat. Näme üçin? E bakış açy şo bir kaldy. Şo wzglýad bar. Ýene-de şo. Ýene şo korystny içiň özüňi upravlýat etmedigiň üçin şo içiňde gelen gnew bilen halky ýönetjek bolsaň ýene-de makiawelistiki podhod bilen tutasaň özüňem. Senem baryp otursaň. Ýagny. Haliyle üýtgeşen bir zat bolmaýdy. I tak şu men şonuň üçin hem üýtgetjek niýetim hem ýok prawitelstwony. Neden? Halk eger pes derejede bolsa, sen oraya kimi koysan koy. Düzelmedi, ösmedi, büyümedi. Hiç hili üýtgeşiklik bolmady dostlar. Şonuň üçin Meselemiz öz-özümizi geliştirmeli. Biziň birinji etapymyz da bu. Ondan sonra istesen üýtgedemen desen üýtgesen. Fakat birinji uçur özüňi tanasaň, özüň kimligiňi bilseň we özüň nimşe oturanyňy toçno uwerinde bilseň, ana ondan sonra kalan zat aňsatlaşadyr. Ondan sonra köp zatlaryň ýoly seniň üçin geledi. Prosto. Prosto. Yani 2 plus 2 4 tek geledi. Tak что şu Karl Gustav Jung'u hökman diňleler. Hoşmy? We bir belli diňle özüňizlere bir kommentariýada bir ýazyň var bakayım. Nedir bu çekindiğiniz? Nedir bu yaptığınız? Hadi görüşemiz.